adamın içinde bir iki tane pis kılık ba, şınyalık yerde beter eve gelegendir. Ol näme? Hesadet ve şematet. Dersin ahiri, vaqdın ahiri, kavgulasın, bir gerekli gurrun. Hesadet dediği Türkmen görüyüpçülük diye, şematet dediği Türkmen içkaralık diye. Farkı näme? Hesadet dediği bir bennenin ösürlüğüne kıynanyan. Şematet dediği bir bennenin tayip yıkılan yerine begenyan. Hemsayan bilen yaşapyan, iltin bilen yaşapyan, karındaşlığınma, doğun dosyarınma, hemkarınma, işleşyanınma, her haçanna kulağına däni bir boluksuz ýagdaý şolardan gelse, meselen eşitipdirsiň, hemsayan gyzy beýle bolupdyr, ya hemsayan gelini şu bir boluksuz ýagdaýa düşüpdir, ay hemsayan gyzy urşuk gelipdir, gaýny bilen oňşmapdyr, adamsy bilen oňşmapdyr, ay şeýle bir gurrun bolupdyr dip, ya eşitýärsiň oglum palanyň oglu däni, ay hafasy elini alıpdyr, ay motat bolupdyr, ay ogurluk edipdir, ay elip doğur dämişdik, şu bir gurrunlar eşitdiňde, ey ayallyk ollar, ey çörökçüde, çörögiň sefine durýarlar, ey bikarlykdan gafeň agzyna üýşüp däni gurrun edip, ey ayetlarda, toylarda, üýşmelekde gurrun goşulşanda, dodoklara balsy könen ýalyk edip, şun ýalyk bir gurrun tafaňda oňa aýtýarsyň, hey wara habardar bol, şu taada agzyny bagla, hiç haçanla bir bennen oğlundan yamallyk eşdiňde sen şoňa begenama, hoş bolama, kızıl tafan ýalyk edip oňa aýdyp gurrun berama. Näme dip Peýgamberimiz aýdypdyr. Men şemete bi musibetin nazalat la tuzhiri şematete li ahik feyuafiyehu Allahu ve yebtelik. Her haçan bir bennen üstüne musibet düşende, bir bennen üstüne kıyınçılık düşende, şol musibet o kıyınçılığı o taada aydıp onumuna avrayını kiçilçik bolup ağlamağın niptir. Näme dip? Şol musibeti şol üstünden alakani sen üstüne oklamasın niptir. Şol bir avrayçılığı, şol olan kıyınçılığı hemsayan üstünden, doğunun üstünden alıp sen üstüne oklamasın niptir Hudaý Taala. Türkmen aýdýandyr, oğlun maka oğra ölme, kıyzın maka lıva ölme diye. Oğlun maka, onun bunun oğluna gülen bolama, hay oğurluk edipdir, ay beýdipdir, ay şeydipdir dip yamallarını aýdyp, etsi de etmese de däň o taada awraýyny aljak bolama, öz oğlun üstünden düşamasın. Kıyzın maka halkın kıyzına hatta kama, eden etmedik işleri bilenlerini dilin yarama, öz kıyız gelin üstüne düşamasın boluksuz ýagdaýlar. Biz şu ayette Hudaý Taala aýtdy, bir bidirik eribet ýagdaýlary eşitseňiz, hiç haçanla şonu köfeltmäň, uzaklaşdyrmaň, şo taada ay koy bir gurrun yalandır, ay bir gurrun tohmatdır. Musulman adamı gelişýän nädir bir adamyň ýyzynyň yalan keplemek dipdäni, bidirek kep aýtmak dipdäni, şo taada şo gurrun üstüne suw guýup söndürmäň ýyzyna boluň dipdir.